Men Magtymguly hakynda gysgaça ýazgyda öz pikirlerimi aýtmakçy boldum. Men Magtymguly şynas däl. Magtymgulyny ýyllar boýy ýörite öwrenen adamam däl. Ýöne men Magtymgulyny ýazyjy hökmünde, okyjy hökmünde okadym. Häzirem okaýan. Sebäbi Magtymgula has çuňňurrak aralaşmak üçin maňa zerurlyklar ýüze çykdy. Men ilki bilen şolary aýdaýyn. Size mälim bolsa, men bir segseninji ýyllaryň ortasynda Gara ýyldyrym atly taryhy roman ýazyp başladym. Üç-dört ýylyň dowamynda romany ýazyp gutardym. Soňundan ol žurnalda çap edildi. Soňundan ol 1989-njy ýylda Türkmenistan neşirýaty şol romany 35 müň nusgalykda, soňky dilde aýtsak nusgalykda tiraž bilen çap etdi. Şuň özem men bir magtanmak üçin aýtjak däl, 35 müň Tiraž gaty uly tiraž Türkmenistan üçin. Emma şu gaty gysga wagtyň içinde alnyp gutaryldy. Şuň özi türkmenleriň eýýäm öz taryhyny bilmäge, çeper eser bolsun, ylmy eser bolsun, bilmäge eýýäm teşneligiň başlanandygyny aňladýardy. Sebäbi eýýäm o mahal perestroýka, täzeden üýtgedip gurmak syýasaty alyp barylýardy, käbir öňki gymmatlyklara täzeden garamak ýa tendensiýalary başlanypdy. Wasby soňundan bu roman rus dilinde-de Moskwada neşir edildi. Hawa, Çornyýa molniýa diýip. Hawa, 1996-njy ýylda bu romany Türk dilinde Stambulyň ullakan neşirýaty Gara ýyldyrym ady bilen çap edipdi. Indi şu Gara ýyldyrym romanymy ýazan mahalym, ýazmazdan öň şu Magtymgulynyň, Azadynyň eserleri bilen gyzyklandym. Şolaryň pikirleri maňa gerekdi. Hä, ol romanda Magtymguly gös-göni gatnaşanok. Romanyň soňunda Döwletmämmet Azady gatnaşýar. Hawa, o taýda Nedir şaň pikirleri, onuň uly serdar, tekeliň uly serdarynyň pikirleri berilýär, berilýär. Soňundanam roman, romanyň iň soňunda ýadyňyzda bolsa, soňy Nusaýyň depesinde tomus aýy gök gürläp, ýyldyrym çakan gijesi Döwletmämmediň maşgalasynda ýene bir ogul dünýä inipdi. Onuň adyna Magtymguly dakdylar diýip gutarýar. Şuň sebäbi näme üçin men şu jümlä getirdim romany, bütin on sekizinji asyryň ortalaryndaky wakalary berip. Men şonda şu romanyň üsti bilen Magtymgulynyň döremeginiň zerurlygyny görkezjek boldum. Magtymguly, Döwletmämmet Azady ýöne zomparak eden ýerden çykan adamlar däl. Hä, olar şol belli bir döwürde türkmeniň ymtylyşyndan, pikirlerinden, azatlyga çykmak arzuwlaryndan dörän adamlar. Şonuň üçinem Magtymgulynyň döremeginiň taryhy zerurlygyny şu eseriň üsti bilen aýtmakçy boldum. Magtymguly, ýaňy aýtdym men Magtymgulyşynas däl, Magtymgulyşyny öwrenýän alymam däl. Hawa, Magtymgulyşynas diýip at göterenlerem bar. Emma dogrusyny dogry aýdalyň, bu taýda sypaýyçylygyň geregi ýok. Hakyky Magtymgulyşynas türkmende öňdem, häzirem döremedi. Döränok häzir. Sebäbi Magtymgulyşynas diýlen ady götermek, Magtymgula düşünmek üçin, Magtymgulynyň prinsiplerine düşünmek üçin içki erkinlik gerek. Magtymguly diýlen adam erkin pikirli, hiç zatdan gypynç etmän pikirini aýdybilýän adam bolupdyr. Şonuň üçinem o hakda haýsydyr bir gul psihologiýaly adam Magtymgulyny öwrener diýen pikirden gaty daşda bolmaly. Olar belli bir zatlaryň biografiýasyndan, terjimehalynda käbir zatlary dikeldibilerler, emma. Magtymgulyň eserlerine hakykatda, aňyrsyndaky hakykata hiç mahal düşünip bilmezler. Sebäbi Magtymguly, Magtymguly ideologiýanyň ýa bir topar basgançaklary zerarly öwrenilmän gelindi. Hawa, Magtymgulyň bir topar ýerde inkär edildi. Ýa SSR zamanyndan öň Magtymgulyň eserlerini hem doly öwrenilmedi, sebäbi Magtymguly diýilýän adam Hakyň ýoluny teswir edenem bolsa, şo boýunça ýaşamaly diýenem bolsa, Hakyň ýoluna gulluk edýäs diýen mollalaň, işanlaň, sopulaň, kazylaň ýetmeli ýerlerini göni aýdyp bilen adam. Şonuň üçinem olaram bir belli derejede şol Magtymgulynyň şo setirlerini halkdan gizlänlerini kün görmediler. Sowet Soýuzy döwründe ideologiýa, ideologiýa Magtymgulyny hersi öz, öz ideologiýasyna gabat gelýän ýerini aldy. Galan ýeriniň üstüni nem etdi. Kyýamat goşgulary okalmady. Hakyň ýoly hakyndaky goşgular gadagan edildi. Hä, Magtymgulydan öz propagandasyna, öz ideologiýasyna görä şahyr ýasajak bolduk. Şahyr ýasajak bolduk. Al, bi hem eýýäm, eýýäm Magtymguly doly öwrenildigi däldi. Ine, şol, hatda Magtymguly söwda buržuaziýasynyň ideology diýen ýaly gülkünç zatlary tapyp, Magtymgulyga şikes ýetirjek boldular. Emma şu zatlardan sowa geçýän, şu zatlarda erbet ýerlerini, hä kem ýerlerini hakyky nemede aýdyp, Magtymgulynyň dürdänesini bütin kalbynyň erkinligi bilen çykaryp biljek adamlar gerekdi, olar bolmady. Häzirem ýok, şonuň üçinem Magtymguly häzirem öwrenilmän gelýär. Indi Bir nemäni aýtsam, Magtymguly diýdik hakynda meň aýdan ýaňky eser bile bagly dörän pikirlem, men türkmeniň idealy bolupmydy diýip bir makala ýazdym. Hawa, bu hem şo Magtymgula indi sowet ideologiýasyndan ara açyp, Şol erkinlige ýetendir öýden çagymda men şony dogrudanam men soňky 20 ýylda daže 25 ýylda özümi doly içki erkinlik azatlyga ýeten adam hasap edýän. Men hiç hili ideologiýa gullugam edemok, etjegem däl. Şonuň üçinem häzirem men gadaganlykda ýöne Şol meň şo prinsipim meniň Magtymguly hakynda düşünmegime, Magtymguly hakynda käbir söz aýtmagyma sebäp boldy. Şonuň üçinem şony siz bilen paýlaşasym gelýär. Men ýaňy aýtdym, togsanynjy ýyllaryň ortasynda men Türkmeniň idealy bolupmydy diýip bir makala esse ýazdym. Bir Hakyda diýen kitabyma girýär. Entek bir türkmen okyjysyna ýetenok. Ýetenok. Dogrusyny aýtjak, meň şu taýda käbir aýdan zadym entek Magtymguly hakynda aýdylan zat däl. Aýdylan zat däl. Şoň şu ýaňky Magtymgulyň idealyny näme bolupdyr? Şol Magtymguly Azadynyň dowamy. Eger dowamy bolsa Azadynyň idealy näme bolupdyr? Men şo zatlara üns berdim. Hä, şo zatlardan netije çykarjak boldum. Onsoňam bir zat aýtmaly, ynha, türkmeniň idealy bolupmydyr? Şonda milli ideal halkyň, milletiň isleg-arzuwyny, jemgyýetçilik ösüşini, gelejegini ömür ýolunyň esasy maksadyna, manysyna öwürmäge ukyply şahslaryň tagallasyndan döreýär. Ine şu şahslary ýetişdirip bilen halk milli idealyna golaýlaşýar. Milli buýsanç hem entek idealy aňlatmaýar. Şu ýerde akademik, orsunyň gaty gowy akademigi Dmitriý Lihaçýowyň pikirine salgylanmagy ýerlikli bildim. Ol aýtýar, Meniňçe, milli idealy milli häsiýetlen parh häsiýetden parhlandyrmak gerek. Ideal hemişe hakyky hakykat bilen gabat hem gelip duranok, hatda hemişe gabat gelenok diýse bolar. Şeýle-de bolsa, milli ideal örän zerur. Özüniň belent milli milli idealyny düzen halk şol ideala golaýlaşan genler döredip bilýär. Ine, Şu nukdaýnazardan men Magtymgula hem-de onuň atasy Döwletmämmet Azadynyň döredijiligine çemeleşmegi makul bildim. Hawa, dö neme şol türkmeniň döreden genleriniň biri-de Magtymguly. Magtymguly. Onsoňam şu taýda şu gen diýen söz bar. Gaty belent söz-dä. Ony biz soňky mahalam, öňem, soňam gaty bisarpa, kim bolsa, aý, genialny, genialny kompozitor, genialny hudožnik, genialny şahyr diýip, şony ýöne agzymyza ilmedik. Genialny diýlen zat türkmende ýa Magtymguly bolaýandyr ýa-da bolanok. Sebäbi genial adam, men dünýä möçberiniň gymmatlygyny aýdýan. Şonuň üçin hem biz öz az sanly halkymyzyň dar ramkasyny giňeltjek bolup, göwnümizde sähel özümize ýaran adamyny genial diýäýýäs. Genial adam bütin dünýä medeniýetiniň, dünýä ösüşiniň ulgamynda öz ornuny tutup bilýän adam bolmaly. Onuň üçin hem şol bir beýik tankytçyň aýdan sözi bolmaly, Geni çykmak üçin şol halyk dünýäň ösüşine öz goşandyny goşýan halyk bolmaly diýýär. Gynansagam türkmenler dünýäň ösüşine goşant goşmandyr, emma Magtymguly ýaly geni döräpdir. Geň ýeri, Sebäbi ol Magtymguly geniallygy, geni döränliginiň hem sebäbi Magtymguly şol halkyň çäginden, ýeten çäginden gaty giň meçberde dünýäň meselesini bap gelýän pikirleri ýöredip bileni üçin Magtymgula geni diýýär. Hawa. Indi men Ynha türkmeniň milli buýsanjy şol Azady-da, Magtymguly-da, hä, türkmen döreden genleriniň hem biri Magtymgulydy. Ol akyldarymyz Döwletmämmet Azadynyň ogly, kakasynyň terbiýesi bile ýetişen şahyr, filosof Magtymguly ähli babatda Azadynyň dowamydyr. Magtymgulynyň döremeginde kanuny şertleriň biri-de Azady bolupdyr. Eger Azady bolýan bolsa, onda Azady nähili, ynha, şu onuň Wagzy-Azat diýen gaty uly poemasy bar. Bu hem sowet döwründe öwrenilmedi. Hä, bu ynha şu kitap segsen ikinji ýylda çykdy. Şu kitabam çykandan soňam şuny gögermejek bolup, saklajak bolup halys boldular. Sebäbi Döwletmämmediň şu taýda idealy bar. Şol öz berkarar döwlet islemek. Sebäbi munuň sebäbi Magtymguly näme üçin hä Döwletmämmet şol pikiri öňe sürýär. Sebäbi on sekizinji asyryň birinji ýarymynda, hä ortalarynda bir Eýran tarapda bir böwşenlik döredi. Hä, gyzylbaşlaryň silsilesi dargap barýar. Hä, Eýran gowşady. Şonuň üçin hem owganlar gelip oň bir bölegini basyp aldylar. Eýran gowşady. Şo mahal bärde Nedir, Nedir bi biziň töwereklerimizde, bi Kaka raýonynyň ýekesi Maşatda ol owganlaryň garşysyna göreşip ugrady. Eýranyň içinde bulaşyklyk başlandy. Şu mahal ondan soňundan Ýaňky Nedir şaň, Awşarlaň häkimligi gurulyp ýör. Şu mahal bir böwşeňlik bolanda Azady, Azady bitmiş böwşeňlikden peýdalanyp, türkmeniňem bir nemesi bolmazmy, berkarar döwleti bolmazmy? Eger bolaýanda şol nähili bolmaly? Şoň şasy nähili bolmaly? Şaň adalaty nähili bolmaly? Ine, şu pikirlerini beýan edip, Döwletmämmet Azady Wagzy-Azat poemasyny, kitabyny ýazdy. Bu taýda-da ol köp derejede şol beýik, beýik, özünden iki asyr öň ýaşap öten beýik Alyşir Nowaýynyň kitaplaryndaky Mehbul Kulub hem-de Haýratul Abraý kitaplaryndaky pikirlerine salgylanýar. Näme? Ol salgylandy. Ine, şu ýagdaýda, şu ýagdaýda Döwletmämmet Azady şu Magt ýaňky Adyl şa hakynda, Adyl şa hakynda Nowaýynyň pikirlerini, pähimlerini aýdandan soň, Döwletmämmet Azady-da adyl häkimligi Allanyň merhemeti bilen baglaýar. Onuň taglymatyna görä, Hakyň nury adalatdyr. Din üçin janyny. tükeniksiz jepalara goýan Muhammet Mustapa Hakyň nurundan şöhle alandyr, akyl adyldyr. Ol barça musulmana adyllygy buýrandyr. Jahanda häkim bolanlar adyl bolsa, olar ýer ýüzüne bezeg berer. Adyl patyşa Taňrynyň saýasydyr. Onuň ýurdunda ýurdunda mazlumlara mazlumlar myrat tapar. Onuň mähri-de Hak Tagallanyň mähridir, gahary-da Hak Tagallanyň gazabydyr. Adalatly patyşa dyn öýüniň sakçysydyr. Ol halkyň ömrüni emrini tutar. Adyl şanyň emrini berjaý kylmak onuň raýatlaryna buýrulandyr diýýär. Döwletmämmet Azady bet işe baş goşan häkimiň adalatsyzlygynyň garşysyna Hakyň gudratyny goýmak bilen, ony mysallar arkaly berçinleýär. Bährem şa baglara salgyt salmagy ýüregine düwende, narlaryň suwy, Kubat şa sygyr üçin salgyt salmakçy bolanda, sygyrlaryň süýdi çekilýär. Görýäňmi? Şol şo zatlar aňyrda toplanan zatlary edip, şol adyllyk hakyndaky pähimlerini ýaýyp, şol öz arzuwyny beýan etýär. Emma onuň arzuwy arzuwlygyna galýar. Sebäbi Eýranyň taryhy başgaça bolýar. Soň Nedir şa öz häkimligini berkitýär. Eýýäm ol böwşeňlik gutarýar. Yzyndan gajarlaryň häkimligi gelýär. Ol 250 ýyllap dowam etdi. Şu zatlar eýýäm şol adalatly şa hakyndaky gürrüňleri bolmajak zada öwürdi. Öwürdi. Ýaňky emma Magtymguly Azadynyň dowamy diýdik-de, Magtymguly ýaly uly şahyr diňe Azadyň Azady ýaly alym adamyň maşgalasynda döräp biler diýdik. Magtymguly Wagzy Azat traktatyndaky ikinji ugra ýykgyn edýär. Ikinji ugra. Ol birinji ugry eýýäm bilýär. Ol Allanyň bendesiniň ynsap, iman päkligine barmaly ugruny saýlap alýar Magtymguly. Sebäbi eýleki ugruň berkarar döwlet islärin diýende-de, islärin diýse-de, bu onuň islegi. Bir suprada taýýar kylynsa aşlar, Göterilerdi ol ykbal türkmeniň diýen bolmagy-da ähtimal. Teke ýomut gökleň ýazyr alyly, Bir döwlete gulluk etsek bäşimiz diýen setirleri Magtymgula dahylly etmek çetin. Bu soňky dörän zatlar. Ol Magtymgulyň eserlerini hakyky okan adam şo soňky Bäşimiz diýen goşgyň Magtymgulyň ýazmadygyny gaty gowy düşüner. Indi Magtymguly ikinji ýol. Şol hany bendesine ynsap saýlamak ýoly. Bendesine ynsaply bolmagy ündemek ýoly. Ine, Magtymguly ikinji ideal, şol adamy kämilleşdirmek, hakyky adamy döretmek, ine Magtymgulynyň eserleriniň esasy idealyny düzýär. Magtymguly. Hä. Magtymgulla, Azady-da Magtymgulla haýyr işi diniň, hakyň ýolundan aýrylama aýralamaýarlar. Diniň taryhy ýoly, ruhy-medeni baýlygy, täsin mistikasy Azadynyň, Magtymgulynyň şahyrana dünýäsine iýmit berýän ygtybarly çeşmä öwrüldi. Ine, Magtymgulynyň kyýamat eserleri, kyýamat eserleri şu şu ýerden başlanýar. Indi Magtymgulynyň Azatdan ozduran tarapyna üns bereliň. Üns bereliň. Wagzy Azat çagataý dilinde ýazylan eser. Oňa düşünmek türkmene kyn. Magtymguly türkmeniň ähli iline düşnükli dilde ýazmagyň zerurlygyna düşünýär. Akademik Samoýlowiç Magtymgulynyň türkmen illeriniň ählisine meşhur şahyr bolandygyny, türkmen illeriniň ruhy birligini gazanmakda aýgytly rol oýnandygyny tekrarlaýar, gaty dogry düşünýär. Halk hökmünde ýitip gitmezlik üçin düşnükli bir dilde geplemeli. Ine Magtymguly şu zerurlygyna düşünýär. Dili ruhy sagdynlygyň alamaty hökmünde, şerti hökmünde görýär. Dagynyk türkmen illeriniň bir dilde geplemegi täsinlik. Ýöne bu taryhy ýagdaýyň döreden zady. Bir Türkmenistanyň häzirki territoriýasynda şo gadymy on sekizinji asyrda-da. Şu gurk-tut oýnan ýaly bir il şeýle aýlanyp durupdyr. Bir il bir ýerden göçse eýlekisi barýar. Ol eýleden göçse eýlekisi barýar. Şoň üçinem, şoň üçinem şol şu ýerde bir diliň aýlanmak, bir diliň zerurlygy, zerurlygy dörýär. Ine, şu meselede, şu meselede Magtymguly dili, dili ummasyz rol oýnaýar. Wagzy-azada halk düşünenok. Hä, halk düşünenok. Ýat bekläp biljek däl. Bagşylar ony saza goşup aýdyp biljek däl. Magtymguly öňi bilen şolary eder ýaly öwüt-nesihat goşgularyny ýazýar. Şol öwüt-nesihat goşgulary özüniň sadalygy, diliniň çeperligi bilen tapawutlanýar. Ol sada girýär. Bagşylar şony ähli ilden, uly tirelen bagşylary şony Magtymgulynyň dilinde saz bilen aýtýarlar. Şonuň üçinem Magtymguly türkmen üçin edep mekdebine öwrülýär. Ine şuny aýratyn bellemeli. Edep mekdebine öwrülýär. Bi ýöne-möne däl. Neme, sowaty azdy halkda. Mekdepleri, dini mekdepler bolupdyr, emma dünýewi mekdepleriň ýok ýerinde, hä, kitap-laryň ýaýramagynyň mümkin däl ýerinde, däl ýerinde şol bagşylar hem metbugatyň, hem radionyň, hem telewideniýäň häzirki aýdyşymyz ýaly roluny oýnapdyr. Şolar bütin Magtymgulyny halka ýazypdyr. Şolaň nesihaty bilen halk terbiýelenipdir. Ine, şu babatda Magtymgulynyň edep mekdebine öwrüldi diýýäni şuň üçin. Ynha, ynha Magtymguly ýetimi göreňde güler ýüz bergil, goldan gelse oňa tagam duz bergil diýen setirleri. Nesihata şol düşünmek üçin ullakan bir Akyl gerek däl. Emma şo setirleriň zerurlygy gerek. Şol adamlaň gulagynda çagadan başlap garra çenli hemmesiniň gulagynda galypdyr. Hawa. Ýa-da emma Magtymgulynyň öwüt-nesihat pikir öwrenende-de şony pikir eder ýaly derejä ýetirýär. Meselem, Gul diýip ýigidiň aslyny sorma, hojasy bar belki guluna degmez. Görýärmiň oň nirden mysal alýar. Gojasy bar, belki guluna degmez diýýär. Kim bile degýär? Hojalar bilen degýär. A hojalar bolsa şol türkmen jemgyýetinde dini topar ýokarky gatlakda duran adam. Ýa-da Magtymgulyň gaty pikire öwürmäge, pikire etmäge mejbur edäýjek setirleri bar. Bir bidöwlet iliň begi bolandan, Döwletliniň saýasynda gul bolgun diý. Görýäňmi, nähili, şu hakda nähili pikir etseň edip oturmaly. Düýnem pikir edip bolýar şu hakda, şu günem pikir edip bolýar. Hä, ine, şuny, şuny bagşylar ýaýradýar. Hawa, şolaň bagşylar taýpalaryň, illeriň çäginden, çäginden aşýar. Şo taýda illeriň ýaňky tekemi, ýomutmy, gökleňmi, ýazyrmy, ýa eýleki alilimi, garaz ärsarymy şol illeriň çäginden aşyp, şolaň ähgilisiniň, ähgilisiniň pelsepesine, ähgilisiniň edep mekdebine öwrülýär. Ot. Ine, şunuň üçinem Magtymguly hakyky halk şahyrydyr. Hä, hakyky edep mugallymydyr. Ýöne bu ýagdaý, bu eserler Magtymgulynyň poeziýasynyň hakyky çuňlugyna dalaş edip bilmez. Dalaş edip bilmez. Magtymguly, Magtymguly bu zatlary halk üçin, ýogsam Magtymguly geň zat-da, çilimkeş, nas atan ýaly zatlary aýdyp neme etýär. Ol Magtymgulyň diýjek zatlary däl ýaly. Emma Magtymguly ýaňky mekdep üçin, edep öwretmek üçin şu zatlary diýýär. Hä, emma ma hakyky Magtymguly, hakyky Magtymguly, ol aňyrda dur. Onuň kyýamat hakyndaky beýleki eserleri hakyky. A bize bolsa şolary öwretmän, Magtymgulynyň diňe ede ýaňky nesihat, didaktiky zatlaryny öwretdiler. Şonuň üçinem Magtymguly bir seredip otursaň, beýle bir çuňňur şahyr däl ýaly bolup göründi. Emma Magtymgulynyň şu has belentligi, çuňňur filosofiýasy kyýamata, durmuşyň ýowuzlygyna gönükdirilen eserlerinde ýüze çykýar. Şonuň üçin hem kämahal arada men bir. ýolda gelýärkäm bir maşyna mündim. Aý bir 40 ýaşlaryndaky oglan ruluň başynda otyr. Şo mahalam Kerim Gurbannepesowyň biziň gowy şahyrymyz, sowet şahyry. Şol nesihat hakyndaky bir tüýsli bu bolýan zatlaryň käbir üstünden gülüp, sowet döwründäki bolýan zatlaryň käbiriniň üstünden gülüp bir tüýsli ýazan goşgularyny radioda ýa ýazgymy ýa özünden berip otyrka şol bir şol aýtdy, şol oglan. Hak diýdi, Magtymgula diýdi, deňäjek diýdi, şahyr Kerim şahyram bar-ow ynha diýdi. Eger şol, şol. Şol Magtymgulyň hakyky Magtymgulyny öwrenip bilen bolsa, öwrenen bolsa, şo söz diýmezdi, şo deňeşdirmäni almazdy, almazdy. Sebäbi Magtymgulyň has çuň ýeri aňyrda dur. A ýaňky öwüt-nesihat meselesindäki aýtýan zatlary, dogrudanam Kerimiňem kä nemeleri şolara meňzeýär. Emma Magtymgulyň nemesi aňyrda, aňyrda. Ine, şol Magtymuşyň gynansak-da, gynansak-da, şu güne çenli biziň Magtymgula düşünişimiz onuň öwüt-nesihat goşgularynyň çäginden aňry gitmeýär. Gitmeýär. Entegem biz onuň filosofiýasyna ýetemzok. Sebäbi biz ideologiýa bilen ýöreýäs. A ideologiýa bolsa Magtymgulynyň çuňňur filosofiýasyny nyň ýüze çykmagyny islänok. Ýaňy aýtdym, öňki mollalar, dini wekillerem öň islemändi. Soň sowet ideologiýasy hem islänok. Indi garaşsyzlyk döwri diýilýän 20 ýylda-da şol islenmän gelýär. Şonuň üçin hem Magtymgulyny öwrenmek häzir hasam ýüzleý boldy. Ýüzleý boldy. Wot, ine şu ideologiýa. Bu zatlar hakynda men entek ýene indiki ýazgymyň indiki böleginde-de aýdaryn. Häzir şuň bilen ýazgymyň birinji bölümini tamamlaýyn. Ikinji ýazgy. Ýaňy biz Magtymguly hakyndaky gürrüňimizde Gynansak-da, entek biz Magtymgulynyň goşgularyna hakyky bolmaly derejesinde düşünip bilemzok diýdik. Men öňem köp ýyllardan bäri aýdyp gelýän sözümi şu taýda gaýtalalmakçy, biziň, biziň, türkmen halkynyň milli medeni derejesini, derejesiniň ösüşini Biz Magtymgula düşünişimiz bilen kesgitlemeli bolarys. Biz Magtymgula doly düşünip, Magtymgulyň ähli pikirini, sebäplerini, ählisini halka düşündirip bilen günümiz, şonda biz özümiziň medeni jähetden ösendigimizi kesgitläp bileris. Emma bu mesele entek Bärde dur, bärden gaýdýar. Hawa, wagt geçip barýar. Öňem edip bilmedik, häzir-ä hasam Magtymgulydan daşlaşýas, dogrusyny aýtmaly. Magtymgula ýaňy aýtdyk, hakyky halk şahyry diýdik. Hä, Magtymgulynyň dili türkmeniň diline öwrüldi. Hakyky edebi dil. Şonuň üçin hem Magtymgulynyň hakyky halk şahyry bolmagyny doly derejede tassyklap bileris. Indi Magtymguly milli şahyrmy? Milli. Bu taýda halk şahyry, milli şahyrmy? Ine bu meselede biz doly derejede men oňa milli şahyr Diýip biljek däl, ol Magtymgulyň günäsem däl, sebäbi türkmen entek şo mahalam, häzirem doly millet derejesine göterilip bilmedik halk. Bu taýda maňa garşy çykjaklaram bolar, haý, halk hem milli, millet, o taýda halk belli bir derejede ösüş ýoluny geçmeli millet bolmak üçin. Esasam, milleti döredýän zat, esasy şertleriniň biri döwlet. Halkyň döwleti bolanda, onuň milli mäkämligi döreýär. A türkmende bolsa, gynansagam, köp asyrlaryň dowamynda diýýärler-de, milleti bolmady. Milleti bolmady. Şoň üçinem milleti bolmadyk halkda ýaňky birlik, gaýym birlik emele getirmek gaty kyn. Ynha bu taýda umuman millet bolmak üçinem bir topar şertler bar diýlip, o hakda bir topar jedeller, diskussiýalar gidýär. Ynha hökman millet bolmak üçin şol halkyň bir dili bolmaly. Türkmeniň bir dili bar. Belli bir bölegi, uly bölegi bir territoriýada ýaşamaly diýilýär. Türkmenler bir territoriýada ýaşaýar. Bir dini bolmaly diýýärler. Dinam bar. Yslam dini. Ýöne ikinji zady şol döwleti bolmaly. Şol dürli ýaňky türkmen illeriniň birleşdirýän syýasy, ykdysady, aýratynam ykdysady tarapdan birleşdirýän döwlet bolmaly. Şol bolanda, şol gatnaşyk bolanda şol halkyň gaýymlygy döreýär. Şonuň üçinem şol ykdysady gatnaşyklar, syýasy gatnaşyklaryň tejribesinden, halkyň ruhunyň mäkämliginden bir ýadro dörýär, bir ýadro. Şol halkyň içinde ruhy ýadrosy dörýär. Ana şol ýadro, şol ýadro halkyň milli derejesiniň, milli mertebesiniň döremegine sebäp bolýar. Şol millet, şol şo ýadro bolanda şo milleti ýok etmek, ýa şo milleti aldamak, ýa şo milleti gul etmek meselesi ummasyz kyn bolýar. Ine men şu taýda öňem bir mysal alandyryn belki. Şu ojar ody bar. Şu ojar ody ýanyp, soň şu köräp durandyr, onsoň üstüni kül örtýändir, kül. Şol ot sönen ýalydyr seretseň. Emma şol külüň üstüne bir zat taşlap gör, derrew şu aşakdaky köz körýär-de şony ýandyryp goýberýär. Ana, ana şol, şol ýandyrýan ýadro ýok türkmenlerde. Hä. Ine şoň ýoklugyny aýratynam biz Sowet Soýuzy dargandan soň bildik. Ol Sowet Soýuzynyň çäginde millet bolmaga o mümkinçilik ýokdy. Ýokdy. Oň öz ideologiýasy, sowet halky diýip, sowet ideologiýasy halklardan ýokarda durdy. Sowet halky diýen umumy birleşen bir zat bar diýip, şol şoň üçinem işler görülýärdi, ideologiýa şoň hyzmatyndady. Emma indi döwlet Garaşsyzlygyny aldyk diýdiler-de, berdiler ol, biz almadyk ony, özleri berdiler. SSR dargady. Ot şondan soň Nyýazow öňki jan-teni bile kommunistik ideologiýada ösen, sowet sistemasynyň ideologiýasyny has aýylganç derejede türkmenlere türkmenler üçin ulanan diktator, diktator. 20 ýylyň dowamynda şu bütin ýigriminji asyrda türkmeniň gazanan zatlarynyň hemmesini ýandyrdy. Ana şol eger Nyýazow şony ýaňky közi, köräp duran şol ody göz öňüne getiren bolsady, Nyýazow şoň üstüne taşlanan hapa bolan bolsady, şol şony ýandyryp goýbererdi. Şol bolmady, sebäbi bizde millet hökmünde ýadro döremedi. Şonuň üçin hem şol Magtymgulyň eserleri, Magtymgulyň eserleri milli şahyr diýmesegem, şol millilige tarap gaty ullakan itergi berdi. Sebäbi ilki halk gaýym bolmalydy. Halk döremelidi. Bir dili bolmalydy. Ana Magtymguly şony edip bilen adam, şoň eserleri. Şoň üçinem halk häsiýeti bar. Halk häsiýeti bar. Aýratynam halk häsiýeti Görogly eposymyzda. Şeýle bir gowy çeper türkmeniň halk häsiýetini berýär. Emma şo taýda milli häsiýet ýok. Sebäbi döwlet meselesi o taýda ikinji orunda ýok döwlet. Ýok döwlet. Şonuň üçin hem Göroglyň aýtýany ertiriň gaýgy etme diýýär-de. O döwlet bolanda, döwlet bolanda ertiriň gaýgy etme diýmek ol mümkin däl. Ol diýmek mümkin däl. Ynha şu şu milli häsiýede, milli häsiýede golaýlaşmakda, hä, Magtymgulynyň. eden hyzmaty uly, ýöne men oňa milli şahyr diýen doly manydaky bahadan bärde entek aýdyp biljek däl. Bu sowet ideologiýasy Magtymgulynyň kyýamat bile bagly döreden çuňňur poeziýasyny dini mistika ýugrulan zyýanly eserler hökmünde okatmady, öwrendirmedi. Üstesine-de sowet mekdeplerinde diniň düýbünden öwredilmänligi Magtymgulynyň kyýamat goşgularyna düşünmegi juda kynlaşdyrdy. Sebäbi Magtymgulyň Magtymguly eserlerinde esasy gatnaşýan bir ullakan ugur dini ugur. Sebäbi şo dini ugurdan bisowat bolandan adam oň ondan poeziýasyna gaty düşünmek mümkin däl diýen. Belli bir ýöne ýaňky aýdyşym ýaly şol nesihat goşgularyna didaktik goşgulary bolaýmasa aňyrsyna gidip bilenok. Magtymguly Töwraty, Injili çagalykdan okap, soňra oňa kemsiz akyl ýetirip bilen adam. Beýle adamyň Azadynyň maşgalasynda döräp biljekdigini aýdanym şuň sebäbi. Hä, sebäbi Azadyň özi beýik alym, beýik mugallym. Şol dünýä ylmynyň, aýratynam şu dini ylymyň ähli inçeliklerini ogluna berip bilen adam. Şu üç sany dünýä dininiň çeşmelerini bilen, olary öz pikirleri üçin ussatlarça ulanyp bilen şahyrlaryň eserlerine düşünmekden ötri, okyjy olardan habarly bolmaly. Habarly bolmaly. Biz bihabardyk. Şu günem bihabar. Magtymguly öz pikirini tekrarlamak, berçinlemek üçin gadymy çeşmäniň çeşmäniň manysyny bir setire salýar gidiberýär. O sebäbi özi bilýär ony. Ol okyjy bilýän bilenokmy oňa seret seljerip bilmez şeýle-de bolýar-da beýik adamlar ol hemmesini aşakdakylar bilýän bilenokmy ol aýtýar oň öz öz pikirlenişi bar. Şony aýdyp, bir setire salýar geçiberýär. Eger sen şol çeşmeden bihabar bolsaň, şahyryň pikirine nädip düşünjek? Ynha şu babatda Bilmezmiň diýen goşgusyna bir mysal getireli. Bilmezmiň diýip Magtymgulynyň gaty meşhur goşgusy bar. Ine, şundan birnäçe setir okaýyn. Galam alyp namany gönderdigim bilmezmiň? Efsun urup hüt-hütniň inderdigin bilmezmiň? Arş üstünde gal, arş üstüne galdyryp mündürdigim bilmezmiň? Dört gije, üç gün aglap dyndyrdygym bilmezmiň? Eşek münüp Isa dek ýeldirdigim bilmezmiň? Hüt-hüt kimin pereňden çynma-çyna bardygym, Bag içinde Bulkysyň saçyn aldyryp açyp gördügim, Süleýmanyň tagtyndan sözläp habar berdigim, Guş gonsun diýip başymga bilbil heňin gurdugym, çarşenbede gün gün çäş wagty gondurdygym bilmezmiň. Magtymguly sözleýär dokuz pelek zöhresi, ýedi ýyldyz gardaş Aýyň Günüň parasy, Nury didäm ýagtysy, Gözüm agy-garasy, Aby-zemzen çeşmesi, Safa-Merwer arasy, Süleýman dek ähdimni syndyrdygym bilmezmiň. Ine, şuň içinde şu setirde ýaňky aýdylanlarda hemme diniň rowaýatlaryň beýany bar. Şolardan ýöne Magtymguly öz pikiri üçin ýekejesini alýar gidiberýär. A şoňa şo zatlara düşünmezden Şu goşgy ýöne bir biz üçin gury heň. Ine Magtymgulyny öwrenjek bolsak, biljek bolsak, biz hökman dünýäň gündogaryň, dünýäň filosofiýasyndan başga-da dini filosofiýa, diniň taryhyny oňat bilmelidik. Emma şony biz öwrenmedik, şonuň üçinem Magtymgulyň şu aňyrdaky zatlaryna, kyýamatyna hiç zat aralaşyp bilmedik. Döwür aýlanyp, Magtymguly her neneň çemeleşilýändigine garamazdan, bir hakykaty öz ynanjyma görä aýtmakçy. Magtymgulynyň kyýamat eserleri türkmen köpçüligi üçin iki asyryň dowamynda Gurhan boldy diýýär. Şony diýmekçi bolýar. Şahyr durmuş ahwalatyny düşündirmekden ötri, dini taglymaty, Hakyň ýoluny diýseň ýerlikli ulanmagy başarýar. Onuň pähimleri siňen goşgulary bagşy goşgulary bagşylar saza salyp aýdýarlar. Gurhany okap bilmeýän, düşünip bilmeýän türkmen onuň manysyny Magtymgulynyň täsirli obrazly setirlerini okap düşünýär. Ine, şolary şol şolary diňläp, ynha özümem şu kyýamat goşguny bagşylar gowy saza salyp şeýle bir öz heňini Şol goşgulaň daky mana düşünip aýdan mahaly şeýle bir pikir edip oturýaň, şeýle bir pikir edip oturýaň. Ol prosto ony aýdar ýaly däl. Bütin seň geçmişiň, öz geçmişiň, öz ýörän ýoluň göz öňüne getirmäge mejbur bolýarsyň. Ine, Magtymguly kyýamat goşgularynyň täsiri. Kyýamat eserleri, aý, kyýamat diýip, onam bir topar mal kyýamat okamaly däl, ol eýle, beýle zat diýip, bir topar zatlar etdiler-de. Emma kyýamat eserlerinde şahyr Hudaýyň bendesini haýyr bile şeriň, jennet bile dowzahyň arasynda goýýar. Oňa ýaşaýşyň, durmuşyň ýowuzlygy ýaly gönümellik bilen ynsanlyk borjuny duýdurýar. Görýäňmi, nähili, şol şeýdibem, şony duýdurmak bilenem Magtymguly, Adyň bende bolsa adam, dergahyňdan eýmene gör. Öter döwran, durmaz bu dem, ýatma gapyl, oýana gör. Magtymguly her bir adamyň etmişi üçin Ynsabynyň hem Allanyň öňünde jogap okamalydygyny dini pelsepäniň üsti bile beýan edýär. Adamyň ýeke-täk sudýasy bar, ol hem Alla diýýär. Kyýamat gün hemme iş puşmandyr, hak işine kähil bolsa adamzat, eger hak işini äsgermezlik etse, şoňa ýaltalyk etse, şony bitirmese, soň sen diňe puşman edersiň. Entek kyýamata çenli pursat bardygyny duýdurýar. Okyjy şahyry özüne maslahatçy, hemaýatçy tutýar. Şahyr oňa, Gutular sen, Hak ýolunda jan berseň. Hülle bolar bir garyba don berseň. Saýa bolar bir mätäje nan berseň, Bir ajy doýurmak haçdyr ýaranlyk. Bu wesýeti bilen Magtymguly özünden öňki geçen ägirtleriň ahlak ýörelgesinden gidýär. Ýadyňyzda bolsa Omar Haýýamda Bir göwne taý gelmez müň palçyk Käbä diýipdi. Görýäňmi göwün adam üçin nähili mysal alýar. A Döwletmämmet Azady näme diýýär? Käbe weýran etmekden müň mertebe bir köňül ýykmak ýamandyr eý dede diýýär. Ine Magtymguly şolaň aýdanlarynam gaýtalap şol adamlara duýdurýar. Ynha şu zatda üns berseňiz, üns berseňiz. Magtymgulynyň kyýamat goşgulary aňy üşügi bolan adamy terkidünýälige, umytsyzlyga iterýän däldir. Durmuşyň manysy barada oýlanmaga, ömür ýoluňa ser salmaga hemaýat berýändir. Şahyryň hakyky ynsançylyga mahsus ýürek açmasy, boýun almasy, oňa hristian dininde ispowied diýýärler, boýun almasy her okyjynyň, diňleýjiniň ýürek açmasyna öwrülýär. Şahyrda ruhy halypasyny, ygtybarly söhbetdeşini görýär. Ine, Magtymgulynyň güýçli ýeri. Her adamyň gapdalynda söhbetdeş, syrdaş bolmagy başarýar. Şol, şoň özem eýýäm şo poeziýaň adama ýakynlygyny aýan edýär. Ynha, nemäň, Azadyň. neme çäkgil ynha bir Azady hakynda bir zat aýdaýyn-da. Türkmen illeriniň dagynyklygy, syýasy hem ykdysady gatnaşyklaryň juda gowşaklygy Azady ýaly akyldarlaryň-da diňe öz iliniň çäginde bolaýmasa, tutuş halkyň çäginde tanalmazlygyna sebäp bolupdyr. Beýle çäkgilligiň alamatyny Wagyz-Azady oka, Wagyz-Azady okanyňda-da bilse bolýar. Kitapda şol mahalky türkmen jemgyýetiniň ýagdaýy barada maglumatlar ýokdur. Adyl häkimiň adyllyga gol ýapýan döwleti dolandyrmakdaky ahlak ölçegleri abstrakt hem didaktiki äheňlerde berilýändir. Emma Magtymguly, Magtymguly şol çäkliligi giňeltdi. Şol çäkliligi giňeltdi. Ony durmuşa, durmuş faktlaryna has golaý etmegi başardy. Magtymgulynyň ynanjyna görä, Magtymgulynyň ynanjyna, ynsaba, ahlak päkligine, haýyr-sahawata gol ýapan adam maşgalasyna, tiresine, iline, halkyna agzalalyk salmaly däldir. Her bir adamyň ruhy kämilliginden iliň döwletliligi, agzybirligi rowaç almalydyr. Ine Magtymgulynyň idealy. Şol Azadydan, Azadyň eserlerinden başlanan şu idealy Magtymguly gaty belende göterýär. Hä. Oňa dagynyk türkmen illeriniň agzybirligi gerek Magtymgula. Magtymguly şol agzybirlik Ol şonuň arzuwynda, şonuň aladasynda. Şunuň ýaly global wezipä ähli zehinini bagyş eden şahyr türkmen durmuşynyň syýasy, ykdysady problemalaryna başyny sokup, ondan taryhy sapaklary tapjak bolman, bolman, Biribaryň älemden giň ruhy gymmatlyklaryna arka direýär. Bu ýerde ýene bir ýagdaýy göz öňüne getirmeli. Eger gündelik durmuş wakalaryndan netije çykaryp, pikiriňi ündemekçi bolsaň, agzala bir-birinden üzňe ýaşaýan illerde saňa dürli-dürli düşünilmegi juda ähtimal zat. Sebäbi türkmen tire-taýpa pytraňňylygynda ýaşapdyr. Hawa, her taýpa her il öz bähbidini araýar. Tireparazlyk, bähbide dar ölçegde düşünmek, çemeleşmek tekepbirligi, boýnuýogynlygy döredýär. Munuň üstesine-de, dagynyk illeriň ýaşaýşyndan, gündelik durmuşyndan häli-şindi habardar bolmak on sekizinji asyryň şertlerinde mümkin däldi. Mümkin däl. Her iliň arasyna teke bile ýomudyň ýomuda ýetjek bolsaň, ýa gökleňden tekä ýetjek bolsaň, ýa-da tekeden ärsara ýetjek birnäçe gün, birnäçe gün düýeli, atly ýöremeli bolýar. Onsoň onda nähili, onsoňam bir döwlet, ykdysady gatnaşyk bolmany üçin, bolmany üçin ol arada habarlaşmak zat juda çetin. Hany soňky mahallarda telegraf, telefon, gazet, radio barmy? Şonuň üçin her kim öz iliniň derejesinde dünýeden bihabar bolup ýaşaýar. Ýagdaý şeýle bolany sebäpli Magtymguly ynsan ömrüniň manysy hakynda Dünýä, älem ýaly giň global pikirlerini aýdanda, gündelik durmuşyň wakalaryna däl-de, gündelik durmuşyň wakalaryna däl-de, bakylyga dalaş edýän ruhy baýlyklara daýanýar. Olaryň ygtybarlylygy şahyryň pikirlerine dag gaýasynyň berkligini berýär. Onsoňam şol dini meseleler bilen şol şoň adamy öwrümine salanda Magtymgulyň bir tapawutly ýeri Magtymgulyda hemişe adam birinji orunda. Hakyň ýoluna ol şol adamy terbiýelemek, adama düşünmek üçin Magtymguly Hakyň ýoluny alýar. Magtymguly hemişe adam. Käbir ynha soňky çeşmelerde ýa-da dini şahyrlar bar. Olar adam bile işi ýok. A Magtymgulyňky adam bile. Öz iliniň ykbaly bilen. Ana şoň üçinem Magtymgulyň beýikligi. Şol nukdaýnazardan Magtymguly dini seljerýär. Hä, şu nukdaýnazardanam Magtymguly, Magtymguly sufistik poeziýany baýdak edilen şahyrlardan tapawutlanýar. Onsoňam şu zatlary neme edeňde Magtymgulynyň ýaňky Hakyň ýoly bile adam baglanda Magtymgulyň eserlerinden bakylyk äheňini duýsa bolýar. Magtymguly ynsan ömrüniň hakyky manysyny bakylykda görýär. Bakylykda. Ynha biz nähili neme etdik? 70 ýyl, 70 ýyl aňymyzda öz taglymatyna taby edilen bolşewik ideologiýasy, ideologiýasy, dini, bitewi ruhy Hudaýy inkär etmegi buýurdy. Şeýdip hem adamy bakylykdan mahrum etdi. Adam ruhuny ýitirdi. Diňe onki süňňi bile galdy. Wagtlaýyn geldi-geçer jandara öwrüldi. Jandara öwrüldi. Ol ideologiýa halkyň toplan ruhy baýlygyny synpy ideologiýanyň eleginden geçirdi. Magtymgulynyň Kyýamat goşgulary goşgular toplumy Biribaryň jemalyna maýyl bolup ýazan inçe lirikasy şol elekden geçmän galdy, şol bolşewistik ideologiýanyň eleginden geçmän galdy. Olara kepek hasabyny urdular. Bu kepek sowet adamlarynyň aşgazanyna düşäýse, Işçi-daýhan köpçüliginiň bedeni beýlesi zäherlener. Zäherlenen aň birdenkä bakylyga ymtylaýsa nätjek? Olara bakylygyň nä derkary bar diýdiler. Şu ideologiýada 70 ýyllap ýetişen nesil Sowet Soýuzy dargandan soňam şol inersiýasyny, şol ugruny ýitirenok. Şonuň üçinem Saparmyrat Türkmenbaşy diýip täzeden orta çykan sowet diktaturasyny has aýylganç derejede berkarar eden Sapar Saparmyrat Türkmenbaşynyň Ruhnama Ruhnamasyna boýun synyp, Türkmen Saparmyrat Türkmenbaşy bakydyr diýip jaýlaň depesine şygarlar ýazyp atdyk. Bu bolşewik ideologiýasynyň dowamydy. Ine biziň ideologiýa bakylyga düşünişimiz. Ol bakylyk däl, ol wagtlaýynlyk. Emma şoňa hakyky düşünjek bolsak, biz Magtymgulyny okamaly. Magtymguly adamyň ynsap, ahlak päkligine ýetmeginde Hakyň ýoluny ygtybarly ölçeg edip alýar diýdik. Onuň bu derdi goşgusynda şeýle setirler bar. Keşt eýledim. Gezdim yşgyň dagynda. Ne beladyr, kimse çeker bu derdi. Yşk dagyny atsalar gögüň boýnundan, Gök titreýip, çeke bilmez bu derdi. Ýa-da, Yşk eseri etmese ýanmaz çyraglar. Yşga düşse guşlar eňlär gur daglar. Egler haýbatly kuwwatly daglar, Daşlar erip, çeke bilmez bu derdi. Eýse şahyryň dert diýýän näme? Allanyň jemalyna aşyk bolup, söýgüsine gowuşýança bendesiniň geçmeli üç menzili, şerigatyň, tarykatyň, hakykatyň hupbatly ýoly. Umuman, Hakyň hupbatly ýoly. Hakyň ýolunda synag neneňsi agyr bolsa, onuň soňky miwesi şonça-da datly. Ynsan ruhy bakylyga, Biribaryň ruhuna gowuşýar. Bi many sufistik poeziýanyň ündewi. Sufistik poeziýa Magtymgulynyň gatnaşygy, onuň sufistik poeziýanyň Magtymgula eden täsiri hakynda indiki ýazgymyzda aýdylar. Üçünji gepleşik. Biz ýaňy Ikinji ýazgymyzyň. Ahyrynda Magtymgulynyň sufistik poeziýa golaý durandygyny aýtdyk. Indi iki agyz şol sufizmiň hem şoňa Magtymgulynyň gatnaşygy hakynda aýdaly. Magtymguly sufistik poeziýa gol ýapýar, ýöne Magtymguly sufist däl. Umuman türkmenler sufist diýmän sopy diýýärler. Belli bir derejede gabat gelse-de, onuň hakyky sufizm diýen söze ol gabat gelip duranok, ýöne şeýle şertli diýip, şeýle diýip alsak bolýar. Magtymguly sufizmi, onuň taryhy gelip çykyşyny gowy bilipdir. Hä, muny onuň eserleri subut edýär. Magtymgulynyň sufizmi, onuň gelip çykyşyny gowy bilmegi, bilmegi, belki, Magtymgulynyň sopy bolmakdan saklandyr. Sufizm gadymdan dörän ugur. Ol hatda şol şol ugur şol musulman dininden öňki dinlerde-de bolan. Sufizm asketizme daýanýar. Asketizm terkidünýäligi, ýaşaýşyň aýşy-eşretinden ýüz öwürmek. Jemgyýete umuman biparh garamak. Muňam özüniň musulman dininde sufizmiň döremegi, musulman poeziýasynda sufizmiň döremegi niň öz aňyrdan gelýän taryhy bar. Sufizm beýik poeziýany döredýär. Ol başda ol ýok zat. Şonuň üçinem ortodoksal musulmançylyk sufizmi äsgermän, hatda belli bir mahalda ondan öç almaga, oňa duşmançylyk bilen garamaga ýykgyn edipdi. Sufizmiň aňyrdan döreýşi hakynda gysgaça aýtmaly bolsa, pygamber ölýär, Muhammet pygamber. Şol şol ýaşap ýören döwründe araplaryň arasynda, arap çarwalarynyň arasynda bolýan dawalary, düşünişmezlikleri, ähli zady şol pygamberiň aýdan sözi bilen hemmesini düzläp bolýardy. Soň dört çaryýarlar, beýik halyflar, dört halyf, Abu Bekir, Omar, Osman, Aly. Olaryň döwründe şol Olar Muhammet pygamberi gören adamlar. Şonuň üçin hem şol bolan wakalara Muhammet pygamberiň nukdaýnazary bilen, Muhammet pygamberiň sözi bilen şol zatlary aýdyp, şol wakalary çözmäge ýykgyn edipdirler. Soň dört çaryýarlaram gidýär. Soň Omeýler häkimlige gelýär. Ana olar, olar döwründe birazajyk şol bolýan zatlardan, öňki bolýan zatlardan çetleşmek başlanýar. Bu taýda eýýäm baýlyga topulmak, baý ýaşamak, aýşy-aşrete has, has köpräk meşgul bolmak ýaly baýlara mahsus psihologiýa ulanylýar. Ine, şu mahal şonuň üçin hem bu taýda-da şol hadyslardan ulanýarlar, hadyslary peýdalanýarlar, şo dawalara hadyslary belli bir derejede kanunçylygyň ornuna goýýarlar. Ol hadyslaram şo Muhammet pygamberiň geçmişi bile bagly. Şoň aýdan sözi, şoň özüni alyp barşy, şo nemeleri, şol hadyslary ýörite ýygnap, ýygnap, şony neşir etýärler, ýaýradýarlar. Emma wagt geçýär, şol hadyslardaky aýdylan zatlaram, ýaňky Omeýler döwründe, soň beýlekiler bozup urýarlar. Ine şonda hakyky, hakyky yslamyň, pygamberiň ýörän ýoluna gaty wepaly adamlar protest hökmünde, hä, şu dünýäň eşretinden ýüz öwürmeli diýen ýola ýykgyn etýärler. Ana şu taýdan sufizm, olam şol edilen söwdagärler, hä, baý adamlar şol edilýän zorluklara çydap bilmän, şoň garşysyna göreşende-de işleri. rowaç almany üçin, şonuň üçin dünýeden, dünýäň aýşy-eşredinden gowusy daşrakda bolup ýaşasaň gowy diýýär diýip, şol ugra ýykgyn edilýär. Ana şondan, şondan sufizm dörýär. Sufizm. Ol baryp şol nemeden ýedinji asyryň, ýedinji asyrda, sekizinji asyrda eýýäm sufistik garaýyşlar, garaýyşlar döreýär, terki dünýälik. Soň derwüş, derwüşler, derwüşler ýörite oň ordenleri bolýar. Şoň üçin hem şol sufistik ugur, ugur özüniň, özüniň şu ideologiýasyny, ideologiýasyny berkarar edende poeziýa ýüzlenýär. Ana şol poeziýada sufistik poeziýa emele gelýär. Gaty bi musulmanyň mistiki ugruna. Öňki başda arap poeziýasynda ýa arap edebiýatynda o mistiki ugur bolmandyr. Bolmandyr. Emma şu soňa baka şol ýaňky özüni diňe ähli zatdan binesip görüp, jemgyýetden daşlaşyp, şol asket, ähli zatdan, ýaş-eşretden ýüz öwren adamlar, adamlar öz şol Hudaýa, Hudaýyň jemalyny gözläp, şoňa birleşjek bolup, ana, şol ugra ýykgyn edýärler. Şonuň üçinem gaty inçe, gaty inçe sufistik poeziýa döreýär. Umuman, yslamyň ýaýramagynda, yslamyň berkemeginde üç döwleti, üç halky has uly, üç halkyň has uly gazanan hyzmaty boldy diýip aýdylýar. Meselem, araplar yslamy berdiler diýýär adamzada. Türkler ony ýaýratdy diýlen ynanç bar. Dogrudan hem Osman imperiýasynda ýedi asyryň dowamynda şo basyp alan ýerlerine ne yslam dinini ýaýratmakda gaty uly işler edýärler. Soň şo yslam dininiň ylym hökmünde çuňlaşmagynda Eýranyň roly gaty uly bolan. Hä. Şonuň üçin hem sufistik poeziýa ilki Eýranda dörýär. Hawa, oň eýýäm on birinji asyrda şol Şirazy, Şirazynyň eserleri, Baba Kuk Şirazynyň eserleri sufistik poeziýasynyň mistikasyny gaty ýokary görülýär. Soň o mistikany hasam, hasam ýokary derejä galdyran şahyrlar bar. Meselem, Ferdöwsi. Hasrawy, Rumy, Nyzamy, Nesimi, Sady, Şirazynyň poeziýasyndaky ýaňky şol mistika ugry gaty ýokary galdyrýar. Özlerem şeýle dünýä poeziýasyna orun alar ýaly eserler döretýärler. Indi şu ýerde, şu ýerde sufizmiň ýaňky manysy, Durmuşyň eşretinden özüňi binesip etmeli, terkidünýä bolmaly, Hakyň ýolundan bimöçber hupbatlara döz gelmeli, tekepbirligi aňdan zyňyp taşlamaly, aýak astyndaky esgä öwrülmeli. Muňa kemsinme däl, buýsanma diýip düşünmeli, garyplyk buýsanja öwrülmeli. Şonda sen Hudaýyň jemalyna aşyk bolarsyň diýip, ýörite taglymat berýär. Ana şol sufizmiň esasy taglymaty. Magtymguly şulaň hemmesini gaty gowy bilen adam. Ýani başdan aýak şo poeziýanam bilen, sufizmiň nämediginem bilen. Şoň üçinem Magtymguly aýdýar, Tur säher Taňryga ýygla, Hak diýip ýüregiň dagla, Toba gorun mäkäm bagla, Kyrkyňa gelmezden burun. Şony ýaşlykdan başlamaly şo zat. Tekepbirligi ýok etmek üçin sopular piriň gapysynda her hili kemsitmelere duçar edilýär. Şolar esgä öwrülýär. Eger pir şolara nähili ezýet berse, sopular şonça-da kanagat tapmaly, sufylar. Sebäbi şol özüňdäki tekepbirligi, hawa, ýok etmezden, ýok etmezden. Hudaýa ýakynlaşmak mümkin däl. Mümkin däl. Bu ugur, bu ugur ýaňy aýtdyk, gadymy grek filosofiýasynda, hawa, asketizm, Platonyň filosofiýasynda-da köp. A bu ugry şol ähli zatdan, dünýäden özüňi binesip etmek ýa-da özüň şol tekepbirligiňi adam hökmünde ýok etmegiň beýik mekdebi başga dinlerde-de, aýratynam buddizmde güýçli. Şol buddizmde şon ýaly özüňi kemsitmelere, ýaňky tekepbirligi ýok edip, sen bütin deme boşatýaň öz demäňi, bedeniňi, süňňüňi, ruhuňy. Ana şo mahal başga bir adamyň ruhy seň ruhuňa goşulýar. Gelip şol Hawa. Ol oňa inkarnasiýa diýilýär. A soň sen öleňden soň seň ruhuň başga bir ýere gitmeli. Şoň üçinem ynha häzirki Budda pylanjy Budda diýilýär-dä. Pylanjy Budda. Şol Budda ondan, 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 ondan şol geçip gelýär. Geçip gelýär. A bi yslam dininde sen, sen şol tekepbirligiňi aýyrmazdan, tekepbirlikden Şol halas bolmazdan sen Allaň jemalyna golaýlaşyp bilmersiň diýýär. Bir başga bir. Şol Allaň jemalyna gowuşmak. Şonda bir topar ysla nemäň ýaňky sufizmiň bir topar ýoly bar. Şerigat, tarykat, hakykat. Bulaň özi hersi bir ullakan ugur. Hersem şony geçmek üçin şony uly-uly mekdep bar. Mekdep bar. Sebäbi sen öňürt şerigata boýun bolmaly. Şerigatyň kanunlary bilen ýaşamaly. Soňundan sen şerigatyň kanunyndan çykyp, sen Allaň şol aýdýan, talap edýän zatlaryny sen berjaý etmeli. Hawa. Şo taýda ýaňky ýaly gaty hupbatlara, näçe sen hupbata sezewar boldugyňça sen özüňi kak, sen özüňi arassalaýaň. Ahyrynda-da şo hakykat, Hudaýyň jemalyna gowuşmak. Onsoň şol görýämiň, şu Hudaýyň jemaly, Hudaý. Bi bir gaty jadyly. Hä, adam şony nähili her kim oň aýdylyp ynha pylandyr diýen ýaly op umumy oň düzgüni ýok. Her kim şoňa öz, öz gören jepasy, hawa, bilen ýetmeli. Şonuň üçinem ol ummasyz, ummasyz gyzykly, hawa, ummasyz çylşyrymly, ummasyz jadyly zat. Jadyly zat. Şonuň üçin Magtymguly, Magtymgulam şol poeziýa, sufistik poeziýa ýaňky ýykgyn edýär diýdik-dä. Ýykgyn edipdir, ýöne Magtymguly sufis ýa sopy bolmandyr. Şonuň üçinem gör, ynha, Magtymgulyň şol Näme sen diýen bir meşhur goşgusy bar. Meşhur goşgusy bar. Ine, şuň bilen bagly, şu goşgy bile bagly Magtymgula biziň göz ýetirişimizem aýtmak ýerlikli. Men onam aýdaýyn. Ynha, gör Magtymguly näme diýýär. Asla seni görmemişem dildarym. Gumrumy sen, bilbilmi sen, näme sen? Gamgyn köňlüm hyýalyňda aldarym, Bag içinde gülgülmi sen, näme sen? Garakçymyň, ýa seýitmiň, hojamyň, Ýa sakymyň, ýa şerapmyň, ýa jammyň? Ýa ýylmy sen, ýa gündizmiň, gijemiň, Ýa aýmy sen, ýa günmi sen, näme sen? Magtymguly, Hä, ýa hä, altynmy sen, kümüşmi sen, zermi sen? Ýa arşmy sen, ýa kürsmi sen, ýermi sen? Ýa ýakutmyň, ýa merjenmiň, dürmi sen? Ýa çyragmyň, ýa röwşenmiň, näme sen? Ine gördüňizmi? Şu nähili jady, nähili zatlary Magtymguly göz öňüne gelýär. Şol, şoň, biz şuny, şuny biz, bütin Sowet Soýuzynyň dowamynda, bütin Sowet, biz okamyzda şuny yşky lirikaň nusgasy hökmünde okutdylar. Şol birine aşyk bolmak. Hawa, hakyky bir adamyň gyza aşyk bolmak ýa şoň ýaly. Bizem şol yşky Magtymgulyň yşky lirikasynyň nusgasy hökmünde kabul etdik. Biz bilemzok. Ol Hudaýyň yşkyna aşyk bolup ýör. A soňuna seredip otursak, hi öz nemesine ýaňky ýaryna aýtjak zatmy şu? Garaçymyň, ýa seýitmiň, hojamyň, ýa sakymyň, ýa şerapmyň, janmyň? Ýa ýylmy sen, ýa gündizmiň, gijemiň, ýa aýmy sen, ýa günmi sen, näme sen? Ot şu gyza-da bir zatlar diýip bolarmy? Emma biz şony dogrudan hem şol yşky lirikada aýdymam edip aýdyp ýör, aýdyldy. Hawa, gowy aýdymam ýazyldy. Şol näme sen diýip. Emma ýaňky aýdyşym ýaly şoň başga manyda Magtymgulyň getirmedik başga manysynda aýdyldy. Ine biziň Magtymgula nädogry düşünişimiziň bir nusgasy. Magtymguly dogrudanam Allanyň jemalyna aşyk. Aşyk. Ýöne ony gözläp pirleriň ýanynda hyzmata baran adam däl. Sufy şerigatyň, tarykatyň, hakykatyň hupbatly ýolundan soň Allanyň jemalyna gowuşýar. Ortodoksal yslam bu ugry ýazgarypdyr. Sebäbi ortodoksal yslam Alla aşyk bolup bolmaz diýýär. Alla bile birleşip-de bolmaz diýýär. Bu dini ugra, dini ugra masgaralyk getirýän zat diýipdirler. Şonuň üçin hem mende Hudaýyň, Hudaýda, Hudaýyň ýagtysy bar. Mende Hudaýyň her nemämde Hudaýyň bir manysy bar. Mende maňa Hudaýyň jemaly siňen diýen adamlary erbet jezalandyrypdyrlar. Ynha Ibn Hallaç bar, bir gün turýar-da men Hudaý diýýär. Sebäbi ol Hudaý bilen birleşipdir. Ol öz nemesinde, ýaňky sufist. Ana şolaň şony dardan asýarlar. Hawa. Nyzamyny dabanyndan soýdular. Sebäbi şolam huf şol her meň öýjügimde wot Hudaý, Hudaýyň mazmuny bar, Hudaýyň beýany bar diýip. Hudaýyň jemaly bar diýip. Şoň üçin ine şu yslamda soň dörän sufistik ugur bilen ýaňky Aňyrdan ortodoksal ugur ýaman agzalyk döredýär. Nähilem bolsa şuň bir ugruny, bir ylalaşdyryjy bir zadyny tapmaly. Tapmaly. Ine şu ugurda alymlar, dini alymlar gaty uly rol oýnaýarlar, gaty uly gözlegler edýärler. Ahyram şony Ynha şu Maşadyň gapdalynda 40 kilometr bärsinde Tus diýip bir gadymy şäher bar. Ferdöwsiniň ýaşap geçen şäheri. Şo taýda Ferdöwsiniň mawzoleýem bar. Şo Tusda, Tusda dörän, kemala gelen yslam dininiň iň uly alymlarynyň biri Muhammet Gazzaly şo şäherde dogýar, şo şäherde ösýär. Şo Muhammet Gazaly ahyrynda şu ýaňky iki barlyşyksyz diýlen ugry ylalaşdyryp bilýär. Ol näme diýýär? Ýa hawa dogry diýýär. Muha Alla bile birleşip bolmaz diýýär. Allaň yşkyna aşyk bolup bolar, ýöne Alla bile birleşip bolmaz. Allaň Alla akyl ýetirip bolmaz. Ýöne şoňa Allanyň, Allanyň şo zada beren sähelçe saňa beren ygtyýary bar diýýär. Şoň ölçeginde şony edip bilersiň. Emma absolýut edibilmersiň diýýär. Ine şu taýdanam ortodoksal musulman ugry sufizmi kabul edýär. Şundan soňam duşmançylyk, erbet duşmançylyk gutarýar. Emma muňa garamazdan, muňa garam, şol neme öň bolanda-da sufistik ur, ugur i beýik edebiýaty döretdi. Beýik edebiýat döretdi. Ýaňky adyny tutan şahyrlarymyz dünýä poeziýasynyň diregleri. Dünýä poeziýasynyň diregleri. Magtymgula diýdik, sofy däl diýdik. Sufizmiň sopyçylyk ýolundaky ruhy azaplara belet bolsa-da, ony öz durmuşynda, duýgusynda, teninde synagdan geçiren adam däl. Ynha şu taýda başga bir mysal getireýin. Ynha şu sufistik poeziýany, sufizmiň ornamagynda, yslam dinine ornamagynda beýik, beýik bir pir bar. Gaty uly beýik pir bar. Oňa ynha özem Mäne baba, Mänede onuň mawzoleýi bar. Ana oňa Abu Seýit Mäneli diýýärler. Abu Seýit Mäneli. Şol, şol ýaňky on birinji asyrda şu Horasanyň iň uly pirleriniň, dünýä belli pirleriň biri bolupdyr. Şol şoň şol dünýä belli pir bolandygyny, şoň şeýle jemgyýetde rol oýnandygyny men bir mysal bilen aýdaýyn. 1040-njy ýylda Dendenakanyň şu Marydan 40 kilometr, häzir Daşrabat ady bilen belli. Şo taýda Togrulbek bilen Çagrybek 1040-njy ýylyň maý aýynda bäş gün dowam eden söweşde 22-nji maýda Masut Gaznawynyň goşunlaryny çym-pytrak edip, bütin Gaznawyny Horasana eýe bolýarlar, basyp alýarlar. Indi Horasana, Horasana şol erk etmek üçin şol şo taýda Horasanyň iň uly piri Abu Seýit, ýaňky Mäne babadan pata almaly ekenler. Şolar gelip, gelip Mäne babadan pata alýarlar. Şondan soň olaň häkimligini adamlar ykrar etýärler. Ine Mäne babaň gaty. Ine şo Mäne baba sufistik ugra ullakan bir goşant goşan adam. Sufistik ugurda sama diýip bir ugur bar. Şol zikir, şol nemäni aýdyma goşmak. Hä, şol dini nemeler ilki ony öwreşdirmek üçin Abu Seýit Mäne baba halk aýdymlarynam ulanýar. Emma soň oňa dini many berip, soň şol zikirde aýdylýan aýdymlary döretýär. Ana şol ugra sama şony tapan Mäne baba, Abu Seýit. Şol piriň ýanyna, şol piriň ýanyna Ibn Sina-da gelipdir. Şonuň üçinem şol şolaň ikisiniň şo duşuşygy dünýä edebiýadynda, dünýä taryhynda belli. Men bir gezek Lenin bibliotekasynda Moskwada şony gördüm-de, şony beriň diýip zakaz etdim, getirip berdiler. Bir ýukajyk daşy kardonly neme, içinde arap harplary bir ýazylan, men düşünmän yzyna berdim, nädeýin. Ana şol, şol Abu Seýit bilen Ibn Sinanyň arasyndaky bolan gürrüň. Soň men eýleki Uşakdaky edebiýatlary okadym, şol, şo duşuşykda şo iki beýik adam, beýik alym bilen beýik sufist ýedi gün ikiçäk gürrüň edipdirler. Şo ýedi gün ikiçäk gürrüň edilende şolara bir adam päsgel bermeli däl diýipdirler. Şonuň üçinem şol nahary, çaý-suwam şolara sopylar äpişgeden alyp beripdirler. Şol ýedi güne çeken gürrüňden soň Abu Seýidiň bir aýdan sözi bar. Adamlar diýýär. Badam diýýär, badam diýýär, Hudaýyň diýýär jemalyna biziňki ýaly duýgy bilen ýetmändir-de, ylym bile ýetipdir diýýär. Ylym bile ýetipdir diýýär. Ine şol, şol, şu aýdylan zat, şo Mäne babaň, Abu Seýidiň ýaňky Ibn Sina aýdanyny belli bir derejede Magtymgula-da ulanyp bolýar. Magtymguly şol sufizme öz akyly bile, akyly bile ýeten adam. Ol pirlerden hyrka alan adam däl. Hyrka diýip şol pirleň, pirleriň şo sufizme gaty wepalylygyny pirleň öňünde juda ökde görkezen adamlara pirler sowgat etýän ekenler, geýim, şoňa hyrka diýilýär. Ana şol Magtymguly şol hyrkany almasa-da ýaňky Hudaýyň ýaňky jemalyna öz poeziýasy bilen, öz düşünjesi bilen ýeten adam. Ynha indi Magtymgulynyň şol ýaňky zatlar hakynda aýdanymyz häzir töwereginde her her tüýsli oýunlar dowam etdi diýdik öň, oýunlar dowam etdi diýdik. Şol oýunlarda şol ýaňky Magtymgulyny öň kommunist ýasajak bolduk belli bir derejede. Indi nätýär? Indi her edip hesip edip hesip edip Magtymgulyny sufizmiň arabasyna goşjak bolýar. Görşüp biz hemişe iki tarap, iki tarap. Şonuň üçinem ynha soňky mahalda dogrudanam iki sany gowy iş ýazyldy. Şolaň biri zehinli alymymyz biziň aramyzdan ir giden Muhammetnazar Annamuhammedowyň Magtymguly gizlin syryň bar işde diýen kitaby. Eýlekisem Aman Şyhnepesowyň Aman Şyhnepesowyň Magtymgulynyň älemi diýen işleri. Bu bu işler okyjyny ymykly oýlandyrýar. Ymykly oýlandyrýar. Şonuň bilen bir mahalda-da şo ýaňky her edip hesip edip Magtymgulydan şol sufistlik ýasajak bolmak, şonuň ähli eserlerini diňe sufizmiň nukdaýnazaryndan düşündirmek, düşündirjek bolmak tendensiýasy bar. Ana, şol, şol eýýäm birtaraplylygy aňladýar. Ynha, men bu taýda entek ony ýene-de aýdybilerdim, ýöne ine şu taýda men Kökler diýip bir uly kitap ýazdym. Ol bir topar taryhy miniatýuralaryň bir toparyny öň Merwden Mekgä çenli diýen kitabymda okansyňyz. Şo taýda 27 sany miniatýura bardy, häzir ol 70 näçe ullakan bir tom, men has agyrlara gitdim. Ynha şol kitap Irde-giçde eliňize ýetse, şu taýda suwdan ot çykar diýip, Magtymguly haýran her ýana bakar. Ne gudrat işdir, suwdan ot çykar diýýär. Ine, şuň nemesini düşündirilişinde, şo ýaňky tendensiýaň barlygy hakynda aýdylýar. Men şonda öz tapan nemämi öňe sürýän. Öz tapan. Eger bir mahal şol size düşse, şony şol Hökman neme etmeli däl, bir zady şo bir etjek bolmaly däl, Magtymgula giň möçberde seretmeli. Bir zadyň ara bir haýsydyr bir zadyň ideologiýanyň ýa ugruň arabasyna Magtymgulyny goşjak bolmaly däl. Magtymguly has giň, älem ýaly giň şahyr. Dördünji ýazgy. Biz ýaňy öňki ýazgylarymyzda dürli döwürde Magtymgulynyň şahsyýetine, döredijiligine dürli-dürli çemeleşilendigini aýtdyk. Bu näsazlyk biziň günlerimizde-de dowam edýär. Magtymgula her sözüni doga gaplaýmaly diýen ündew bilen çemeleşmek dogry bolmaz. Magtymgulynyň sözlerini doga gaplajagam bolmaly däl. Magtymgulyň sözlerini öwrenip, ony akylyňa, paýhasyňa ýetirjek bolmaly. Magtymgulydan pir ýasajak bolmaly däl. Pir bolan adamyň eteginde namaz okaýabermeli arassalyk bar diýerler. Magtymgulynyň agzyndan çykýan ýakymsyz sözleri eşidip, Bu sözler pirlige gelişjek sözler däl diýip, olary dilimize almajak bolarys. Hakyky şahyryň sözünde ajy-da bolar, süýji-de bolar, gerek ýerinde gargynjam bolar. Ol durmuşy, adamyň etmişlerini ahlak eleginden geçirýär. Magtymguly biziň atamyzam däl, Magtymguly biziň babamyzam däl. Beýle garyndaşlyk ölçegi onuň eserlerine çemeleşmekde hakyky içgin derňewe päsgel berip biler. Kim özüniň ony ýaly atasy, babasy diýip oturan ýakyn adamyna dil ýetirip biler? Kim onuň göwnüne ýakmaýan sözi üçin oňa ondan närazylyk, oňa närazylyk görkezip biler? Ýuwmarlajak bolar. Ol şahyr ony islänok. Magtymguly ykbaly pes halkdan gudrat kimin belende galmagy başaran şahyr. Ine şuny ýene bir gezek aýdýan, Magtymguly ykbaly pes halkdan gudrat kimin belende galmagy başaran şahyr. Ol muny diňe türkmeniň gymmatlyklaryny öwrenip, bir halkyň çäginde däl-de, ol muny dünýäniň akyl çeşmelerini öwrenip başaran şahyr. Biz onuň belentligine hakyky manyda göz ýetirip, ölçegini kesgitläp bilmän gelýäris. Şu hakda biz öňem aýtdyk köp gezek. Biziň bolşumyz belent dagyň düýbünde durup, çür depesine sesimizi ýetirýändiris öýdüp, şowhun turuzýanlara meňzeýär. Biziň ýöntem, ýympyk mahabatlandyrylymyza dag mätäç däl. Atam, babam, pirim diýip gygyranymyz bilen Magtymgula golaýlaşmaýarys. Oňa şahyr, onda-da pikir elegini, ynsan erkinligini özüne ýörelge, namys ölçegi edinen şahyr hökmünde garap golaýlaşyp bolar. Onuň ahlak ýörelgesini hema amal etjek bolmaly. Onuň ahlak ýörelgesini amal etjek bolmaly. Gynansak-da, munuň tersine, Her ideologiýanyň öz bähbidine arap gurnaýan şowhunyny görýäris. Şoňa gatnaşýarys. Şoň nädogrulygyny bilen halatymyzda-da gatnaşýarys. Ony Nyýazow döwri görkezdi. Magtymguly bolsa şowhunyň, dumanyň aňyrsynda, tüssäniň aňyrsynda galýar. Türkmenler döwlet garaşsyzlygyny aldy diýlip jar edilen zaman geldi. Häkimiýet başynda welin düýnki kommunist ýolbaşçy Saparmyrat Nyýazow galdy. Özüne Türkmenbaşy diýdirdi. Onuň Türkmenistanda ornaşdyran başizm ideologiýasy Magtymguly ýaly erkin pikirli şahyra gol ýapyp biljek däldi. Şahyryň kitaplaryny neşir etmek togtadyldy. Okuw jaýlaryndan onuň döredijiligini öwrenmäge berlen sapaklaryň sagat sany iküç esse kemeldildi. Magtymgulyny şahyr hökmünde däl-de, şygar hökmünde ulanmaga ulanmagy amatly gördüler. Şu şygar hökmünde ulanmak Magtymgulyny aňyrdan, sowet zamanyndan gelýär. Nyýazow hem şony dowam etdirdi. Magtymgulynyň orny orny Magtymgulynyň orny şa dessanlaryny, mukaddes diýlen Ruhnamany ýazdy diýilýän Saparmyrat Türkmenbaşy bilen çalşyrylmalydy. Intelligensiýa adyny göterýän adamlaryň bir topary şoňa höweslidiler. Şony boýun almaga höweslidiler. Taýýardylar. Asyl şony etdilerem. Elbetde, ýurtda başlanan gabahat oýna, galyplyga Magtymgulyny dahylly etmek juda müşgil işdi. Emma hökmürowan Türkmenbaşy kawiçkanyň içindäki, dyrnak içindäki täze taryhy döredip ýörkä, öz islegi birle Magtymgulynyň hem goşgy setirlerini üýtgetmäge buýruk berdi. Hiç şeýle masgaralygy kim edip biler? Magtymgulyň tenine, tenine pyçak urmak ýaly bir zat şu. Biz hakyky Magtymgulyşynas diýip döşüni urup gelen alym kişiler haýdan-haý şahyryň setirlerini parçaladylar. Ertesi telewizorda çykyş edip, bu bihaýalyga, akmaklyga. gatnaşandyklaryny aklamaga çalyşdylar. Eger häzir Magtymgulynyň özi aramyzda diri gezip ýören bolsady, ol hem beýik Serdarymyzyň islegini höwes bilen berjaý ederdi diýdiler. Olar Magtymguly ýaly belent şahsyýeti özlerine mahsus gul derejä çenli peseltmek islediler. Bu ýagdaý şol alymsumaklaryň Magtymgulynyň eserlerini ägirt güýç, energiýa berýän erkinligi duýmaga, düşünmäge ukypsyzdyklaryny äşgär etdi. Sebäbi olar gul psihologiýaly adamlardy. Olar agalara, ýokardaky wezipeli adamlara gulluk etmäge werinlikde ösendi. Olar birnäçe mahal olary tanamagam kyn. Emma şuny ýaly, şuny ýaly aýgytly pursat gelende olaryň kimdigini bilip bolýar. Men şol adamlaryň arasynda özüm bile bile okan ýa-da sylap ýören adamlarymdan Nazar Gullanyň, Abdyrahman Mülkeman ýaly adamlaryň bardygyna ummasyz gynandym. Gaty gynandym. Emma gynansam etjek zadym ýok. Ol adamlaryň tebigaty şeýle eken. Onsoňam iň ýaman zat, şol ýaly gul adamlar, gul adamlar şu özlerini aklamak üçin şol gul däl, öz maksatlary üçin, öz ideýasy üçin ölüme gitmäge taýyn adamlar hakynda ýazmaga çalyşýarlar. Şeýdip, tokaý azanyny adal diýen ýaly zatlar etýärler. Men gynanýan, ynha meselem Nazar Gullanyň klasdaş ýoldaşym. Şon ýaly-da türkmen edebiýatynyň, gadymy edebiýaty hakynda birnäçe işler ýazdy. Özem Nesimi hakynda, Nesimi hakynda kitap ýazdy. Nesiminiň goşgularyny taýýarlady. Nesiminiň nähili adamlygyny bir dem düşünip, şoň mertligine bir dem sarpa goýan bolsady, ol Nyýazowyň öňünde beýle ejizlige ýüz urmazdy. Hä, Nyýazow ýaly çalasowat adamyň daşyna Gündogaryň 40 sany beýik danasyny aýlamaly diýen ýaly teklipler etdi. Bularyň hemmesiniň şeýle ýagdaýlary. Şol uly adamlara ýapyşýarlar. Ertirem ejiz adamlary öwmekdenem çekinenoklar. Olar bu ýerde näme bar? Bu ýerde gara bähbit bar. Hä. Bähbide gul bolan adam hemişe gullugyny görkezýär. Elbetde, bu adamlar hakynda, gatnaşan adamlarym hakynda beýle zatlary aýtmak maňa juda kyn. Emma men ynsabyň öňünde şony aýtman durubiljek däl, sebäbi goý beýlekilere-de belki sapak bolar. Magtymguly köşklerde ýaşamady. Köşge golaý durmady. Ol öz ildeşleriniň arasynda ýaşap, öz hünäri, halal seneti bilen gün-güzeran gören adam. Töweregindäki ahlaksyzlyklar, adalatsyzlyklar, zorluklar wagtal-wagtaý, wagtal-wagtal onuň kalbynda şeýle bir gahar-gazap döredipdir weli, ol din hadymlaryny-da gaýgyryp oturmandyr. Belli bir ýerde ol pul dälligiň derejesine ýetipdir diýýär. Şeý diýende-de bolmandyr onuň. Näme diýýär? Işanlary her gapyda tapylar. Mollalaryna ýok myjabat ýapylar. Öwülýä men diýip jögi sopular. Gygyryp asmana böke başlady. Ana öňki gepleşigimizde sufizm hakynda gürlämizde şondaky şol sopular, sopular. Magtymguly olara näme diýdi? Şu pirleň gapdalyndaky sopular. Bu taýda öwülýä men diýip jögi sopular gygyryp asmana böke başlady. Gör, şolaň nogsanlyklaryny nähili edip gönümellik bilen aýtýarlar. Ýa-da Jemagatsyz, jemagatsyz aza, jemagatsyz azan bir gury sesdir. Niçe mollaň okan ylmy hebesdir. Kazylaryň käri çaý bilen asdyr, bir bozuk nyşany tuta başlady. Hiý türkmenlerde öz döwrüni şeýle gönümellik bilen, şeýle rehimsizlik bilen tankytlan şahyr barmy? Gaty çetindir. Emma Magtymguly şony edipdir. Ýa-da gömüldi derýalar, ýykyldy daglar, ýetimler gözýaşyny döke başlady. Orramsydan bolan haramhor begler ýurdy bir ýandan ýyka başlady. Ynha, şu, şu Magtymgulynyň şu goşgusyna ýazylan, şu goşgusyna ýazylan aýdymy Nyýazow efirde bermegi gadagan etdi. Diýmek, diýmek, 250 ýyl mundan öň ýazylan eser Magtymgulynyň jaýdar sözleri ot Nyýazow ýaly adamlaryň şu günem eddil hanjar bolup ýüregine urulýar. Şoň üçinem şolar, şolar şu Magtymgulyň sözünden dörän aýdymlary gadagan edýärler. Indi namys ölçegi diýip ýören aýal-gyzlarymyza aýdylan sözleri diňle. Sebäbi aýal-gyz ol halkyň namysy. Hawa, halk aýal-gyzyna hormat goýup bilşi boýunça-da halkyň mertebesi kesgitlenýär. Şonuň üçinem ol türkmen aýalyna, gyzyna gaty gaty sarpa goýupdyr. Ony Magtymgulyň eserlerinde-de görüp bolýar. Magtymguly öz söýgi goşgularynda-da, umuman, eneler, umuman, ynsan, zenan gözelligi hakyndaky goşgularynda Magtymguly burdan Magtymgulydan nägile bolar ýaly däl. Emma Magtymguly şol bir mahalda, şol bir mahalda şu aýal-gyzlarymyzyň arasyndaky bolýan zatlary, hapalygy, nogsanlyklary danam gözüni ýummandyr. Gözüni ýummandyr. Gör näme diýýär. Çykar beýewana gyzy-gelini, Ak ýüzüne ýapar gara telini. Kemçinlik et eýleýip ýygan puluny düzedip özüne daka başlatdy. Eý, Hudaý, bu ne ahwalat diýerdiler. Bular Magtymgulynyň agzyndan çykjak sözlermi diýip. Ana, Magtymgulyny pir diýmelýän adamlar hasam geň galarlar. Hiý, pir ýaly adamyňam agzyndan çykar. Muny türkmeniň gelin-gyzyna diýdimikä beri diýip geň galarsyňyz. Magtymguly, Magtymguly, keseki halky garalap ýa-da oňa gargap ýeke setir ýazmadyk şahyr. Ine Magtymgulynyň mert ýeri. Ol indi ähli gaharyny öz halkyndan çykarjak bolýarmyka diýersiňiz. Ol öz halkynyň, öz döwrüniň ogly. Sylag-serpaýly ogly. Ol halkynyň merdine buýsanyp, namardyny kötekleýän şahyr. Biz Magtymgulynyň ýaşan döwrüne ygtybarly şaýatdygyny inkär edip bilmeris. Öz döwrüne şeýle ygtybarly şaýat bolanyny inkär edip bilmeris. Ýokarda getirilen setirlerimizde abstrakt moralyň howaýylygy ýok. Şahyr gözüniň görýän aýylgançlygyny ýüregine sygdyryp bilenok. Gaharyň badyna etikanyny, alan terbiýesiniň sypaýyçylygyny birdem unutýar. Paýyş sözdenem aýdanok. Gör muny bu setirlerini aýt. Amuhda men mejbur bol mejbur men diýen manyda. Amuhda men örtenmäge bişmäge. Kişi ýok sözleşip dert aýdyşmaga. Oba ujundan bardym öý soraşmaga. Ýa laldyr, ýa agzy mumly çykypdyr. Magtymguly hasaby ýok görenim. Tama edip umyt elin berenim. Obasyna ärmiş diýip baranyň etegine el ursam, şonda çykypdyr. Gördüňizmi? Ýeri, muňa näme diýjek? Magtymgulynyň ilinden göwni geçipmi? Mundan öň çilimiň, nasyň, gyýbatkeşligiň zyýanyny sypaýy äheňde, edep mugallymynyň asuda äheňinde düşündirip gelen şahyra ne döw çaldy diýerdiňiz? ýa-da jany ýanan taňrysyna gargar edäýýärmikä diýersiňiz. Ol ertir namart ilinden ýigdarnak içinde, ol ertir namart ilinden ýüz öwrüp, Hüw hak diýip, daglara-daşlara özüni urjak diwana meňzeýän-ä däldir-dä diýersiňiz. Emma şahyrdan şu zatlara-da garaşman durmak bolmaz. Şahyr şahyr bolýar. Şahyr Mejnun bolubilýär. Diňe söýgüň zaryndan däl, şu görýän gabahatlyklaryna jany ýanman däl derejesine ýetýär. Ine, şu setirleri ýazanda ýazan Magtymgulyny göz öňüne getirýär. O biziň sahnalarymyzda, ekranda ýaz aýdylýan sypaýy, şeýle molla sypat şahyr Magtymgulyny agzyna ýaňky sözleri berjek boluň. Asyl bir ýere baglaşmaz. Sebäbi Magtymguly şahyr. Şahyryň özi-de şu sowallaryň çözgüdini gözläp çar ýana urnan bolmasa, adamlar hakyň ýolunda pitiwa kylan halatynda beýle şumluklar bolmaly däl-ä. Emma pitiwa kylynmaýan mahally gaty köp. Hawa. Türkmeniň jemgyýetinde-de zorlugam bolupdyr, erbetligem bolupdyr, gowulygam bolupdyr, toýam bolupdyr, söýgem bolupdyr. Magtymguly olaram aýdypdyr. Emma şu ynsanlygyň mertebesi kemsidilýän ýere gelende Magtymguly sypaýylygy elden elden beripdir. Şu şahyryň gymmatly ýeri. Hawa, şoň üçinem eteginde namaz okaýmaly adam hasap etmäň diýýänim şoň üçin. Eger şeýdýäk eden Magtymgulyny köteklejek bolsak, onda biziň kiçiligimiz, biziň Magtymgula düşünmeýänligimiz. Magtymgula şahyr hökmünde, halkynyň ykbalyna ýanan adam hökmünde seretmeli, şeýle hökmünde, şeýle şahyr hökmünde-de kabul etmeli. Görün ýaňky setirler bar. Ýaňky setirler. Bähili-ha şu taýda dagy. Amukda men örtenmäge bişmäge, Kişi ýok sözleşip dert aýdyşmaga. Oba ujundan bardym öý soraşmaga, Ýa laldyr, ýa agzy mumly çykypdyr, eý-ho. 250 ýyl mundan öň ýazylan setirlere laýyk hakykat şu günem dowam edip dur. Hä. Ynha men özüm o 17 ýyldan bäri öýde otyryn, gadaganlyk. Emma meň töweregimdäki adamlaryň hemmesi dargap gaçyp gitdiler. Men bir zat sorajak bolsam, edil agzy mumly ýaly sowlup geçýärler. Hä, men aýtýan, Magtymgulam şu döwre derejä ýetendir, ýogsam nähili muny ýazsyn, bu zatlary. Ýogsam Magtymgulyň ýokarky setirleri ýazanyna 250 ýyl boldy. Geliň Magtymguly gudrat bilen direlip, bu gün aramyza geldi diýeli. Ol türkmeniň häzirki bolşuny näme, bolşuna näme diýerdikä? Megerem, Heňňamlar üýtgese-de türkmen, sen üýtgemänsiň diýip gygyrar. Magtymguly öz ýurdundaky, öz ilindäki nogsanlyklary aýdyp oňanok. Näme sebäbe şahyryň mukaddes kitaplaryndan okan moraly bilen dünýäde bolýan ahwalatlaryň arasynda uly parh bar. Bu sowal şahyry pany dünýä hakyndaky çuňňur oýlanmalara iteripdir. Ine hakyky Magtymguly beýikligi eşidýäni bilen görýäni deň gelenok. Okudylany bilen bolup duran zat deň gelenok. Hakyň ýolunyň aýtýany bilen durmuşdaky zatlaryň bir topar deň gelenok. Şoň üçinem, şoň üçinem näme diýýär jany ýanyp. Bir aýbyň bar diýrem seniň ýüzüňe, hiç kim bilen ýola gitmediň dünýe diýýär. Görýäňmi? Pany dünýäni özüne garşydaş tutunýar. Ykbal oýnunda oňa fatal gutulgysyzlygyň meýdany hökmünde garaýar. Bolan günüň toýdur ölen günüň waý başdan aýak galmagalmyş bu dünýe diýip. Diýmek bilen oň oňmaýar. Keç ykbal üçin panydan hasap soraýar. Görýäňmi, panydan hasap soraýar. Döwlere höküm eden Süleýmany nätdiň? Baba Omar gaçdy. Belki, gutulardy. Ony kowa-kowa sen tutduň dünýe diýerler. Süleýmanyň tagtyny tar-u-mar etdiň. Ýusupny gul edip satdyrdyň diýer. Hezreti Adamny haýran eýlediň. Hezreti Isgenderiň ahyr jaýyny görüstan eýlediň diýer. Ahyr netijesini aýdýar. Adam oglun saldyň tükenmez gama. Ýaş garry ýolunda sergezdan heme. Bir mada eşek dek gelip sen deme, Gasygy gam bilen doly dünýe heý diýen. Bir göz öňüne getiriň-ä şuny Magtymguly. Haýsymyz şuny şu demesinde görkezibildik? Haýsy filmde, haýsy sahnada şu Magtymgulynyň şu genial bolşuny biz açyk görkezibildik? Sebäbi biz şoň hesredine özümiz düşünemzok. Şo ýerde özümizi Magtymgulyň ornuna goýup bilemzok. Sebäbi biz kiçi, kiçijik. Şoň üçin ol uly dag, oňa biz edibilemzok. Ýa-da aýtýar, Aramyň ýok, kararyň ýok dynmaz sen. Gije-gündiz gan içer sen ganmaz sen. Ahyr ne belaň bar soňun sanmaz sen. Aklyny aldyran däli dünýe heý. Ýa-da Magtymguly dünýä syryn duýmaz sen. Bu gün gördügimiz ertä goýmaz sen. Niçe wagtdan bäri ýer doýmaz sen. Ýykylgyn, ýumrulgyn loly dünýe heý diýýär. Ine Magtymgulyň dünýä nähili belende galýar. Belende galýar. Bir adam, bir şahsyýet şeýle belende galyp, bütin dünýäni öz öňünde goýup, şony näletleýär. Şo derejä ýetilýär. Ine, Magtymgulyň beýik ýeri. Magtymguly tarapyndan meseläniň bakylyk panlyk ölçeginde, giň ýaýrawda, global goýulmagy şahyryň göýä iline mahsus bolan nogsanlyklary barada ýanyp aýdan ýakymsyz pikirlerini dar manydan halas edýär. Görýäňmi, şu Magtymgulyň giňligi şon ýaly aňyrda giňligi ýaňky ýokardaky, ýokardaky aýdan, jany ýanyp aýdan zady we öz halky hakyndaky. Ana şony dar manydan halas edýär. Şo zada düşünmek üçin diňe ýöne türkmeniň ynha şeýle diýip düşünmeli däl. Magtymgulyň giň dünýäsiniň çäginde alyp düşünsek, şol bize şol şonuň ýaňky erbet, hä, gaty ýakymsyz nemesi birazajyk ýuwaşar. Şonda biz Magtymgula hasam gowy düşüneris. Eger biz özümize mahsus maýdaçyllyga ýüzrak eden, olary haýsydyr bir iliň, halkyň adresine ýöňkejek bolaýsak, şo halat Magtymgulyny öz derejämize çenli peseltmekçi boljakdygymyzy unutmalyň. Ýaňy aýtdyk, Magtymguly başga halk hakynda ýaramaz pikir aýdan adam däl. Tüýs erkek adam. Hawa. Şonuň üçinem buny etmeli däldi. Muny özümize, öz oglumyzyň, öz ýüzümize aýdan, öz şahyrymyzyň özümize aýdan hakykaty hökmünde kabul etmeli. Magtymgulynyň döredijiligini islendik toparyň ýa-da döwletiň agalyk ideologiýasyna gabat getirmek, hyzmat etdirjek başartmaz. Hyzmat etdirjek adam tapylmazam, başartmazam. Ony ideologiýanyň hyzmatynda goýjak bolnanda hemişe ajy gülki döreýär. Biz muny bolşewizmiň hem başizmiň tagallasynda görýäris. Hawa. Magtymguly ýaly geniler bir halkdan döreselerem, Olaryň akyl-paýhas dünýäsine älemiň ýaýrawy mahsusdyr. Hut şu zerarlam Magtymgulyny türkmençiligiň derejesinde seljermän, şuňa üns beriň, Magtymgulyny türkmençiligiň derejesinde seljermän, gaýta türkmençiligiň näderejede Magtymgulynyň dünýäsine gabatlaşýandygy barada oýlanmalydyrys. Magtymgulynyň döredijiligindäki ewolýusiýa serediň. Magty ilki öwüt-nesihat ýazdy diýdik. Soňra kyýamaty ýazdy. Soňra ýowuz sosial tankydy ýazdy. Hawa, ömrüniň ahyrynda dünýä barada gelen pikirleri, olaryň hemmesi, görüň nähili şahyr üýtgemeleri, ewolýusiýany geçýär. Şonuň üçin Magtymguly beýik. Magtymguly ynsançylygyň hakyky ýoluny yzarlan şahyr. Şol ýoluň azabyny, hupbatyny, ýowuz synagyny, kanagatyny, ruhy lezzetini ýürek duýgusy bilen çeper sözde çyndan beýan etmegi başaran şahyr. Magtymgula kim düşünip biler? Onuň ýüzüne ýüzüni kim görüp biler? Onuň goşgulary bilen ikiçäk galan. Şol goşgularyň süňňüne siňen erkin pikiri, hupbaty, jebir-jepany öz derdine, ykbal paýyna öwürmekden heder etmeýän adam görüp düşünip biler. Bu gaýratyň juda az sanly adama berilýändigine gynanasym gelýär. Ýazgyny Magtymgulynyň şu setirleri bilen tamamlamakçy bolýaryn. Magtymguly aýama jan, Biliň guşa, geý gazap don, Hetden aşdy bu zalym han, Ahyr tor gurmaly boldy. Ine men şuň bilen Magtymguly hakynda gysgajyk pikirleriň beýanyny size aýdyp gutarýan. Elbetde Magtymguly hakynda aýdylmaly zat gaty köp. Menem onuň hakda entegem gürläp bilerin. Ýöne siziň pikirlenmegiňiz üçin, eger ol size ýaran bolsa, bir azajyk material, delil bolar diýen umyt bilen siz bile hoşlaşýan.